Gepli yer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabat bazarlary we bahalary döwlet gödäwçiligini güýçlendirýär, telekeçiler batýandyklaryny aýdýarlar. Aşgabatyň bazarlaryna dollardaky sowdanyň we valyuta sowdasynyň garşysyny şu wagt içinde görülmedik göreş başlandy. Çandwil bazaryny we beýleki bir näçe ýerde düýpli barlyklar geçirildi diýip Azatlygyň Aşgabatdaky çeşmesi 7-nji iýulda habar berdi. Şuňa meňdeş maglumat Azatlygyň daşowuzdaky habarçysyndan hem gelip gowuşdy. Ol bahalary edilýän döwlet gödäwçiliginiň telekeçileri batyrýanyny habar berýär. Bu habarlar türkmen häkimetleriniň 5-nji iýulda geçen hökümet maslahatyny bir kanun dollar sowdasy bilen meşgullanýan adamlaryň bir topornyň tutulanlygy barada beren resmi maglumatynyň ýzyanyna gabat gelýär. Çanwil bazaryny esasan ýaşaýyş hyzmatlary üçin zerur bolan enjamlar, halajilnikler, kondisionerler, kir ýuwjy maşinler we şuňa meňzeş harytlar satylýar diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Bu maglumatlary Aşgabatda ýaşaýan Finçi Amamrat Bugaýew tasdiklap şeýle gurrun berdi. Türkmenistan'ın şoharına Aşgabat şehrinde de son kudurdu. Daşarıyuk valyutasının oğluyun gizli sözgasının karşısına alınıp barılayan görüş ünlü asısanlığı iyi oldu. Geçen heptanın devamını Çanwil atly bazarda gutbasty edilip barla edildi. Bu hakda şonu bölülen görün, hatta eýnilen çeken adamlaryň käbi gurrun berýärler. Daşary valyutasynyň ogry gizli sowdasynyň garşysyna görüşýän gulluklar bazardaky dukanlary ýeken barlapdyrlar. Barlaryň wagtynda da ihrasan ýeşkerilen çok dukanlarda karitlaryň türkmen manadyna däli eýden daşary valyutasy Amerikan dollarına satylýarlygyny seslenipdir. Dukanlardaki pul saklayan seyitlerden ulu muktardaki pullar tapılmalıdır. Diýip Bugaýew belledi. Onuň wakanyň şaýatlaryna salgylanyp beren gürrüňine 30-dan gowrak dukanyny agdalýan ýagdaý emele gelipdir. Büyükçülüğünün iş yerleri özünü, dukanını, dollar sowdasyny eden, ya olmasa haridini, daşary valyutasına satan dukanın eýleriniň, taksçylarynyň 30-dan köprägini politsiýa departamentine alyp gidipdirler. Şimdi bunun ikinci yarımını entek işin tamamlanman ki Çanwil bazarynyň ähli giýerleri yapılıp, ol ýerisiň aýdyny şey alıp, politsiýa tarapyndan möhürlenip, oňa plomba goýulypdyr. Şu ýagdaý 4-nji iýuldan başlap edil häzir kunaçellen dowam edýär. Diýip Bugaýew belledi. Ol alınıp gidilenlerin belli bir bölüğünün şäherden çykmalyk şerti bilen boşadylanlygyny, ýöne olary ýakynly boljak suwut diňlenşigine gatnaşmalyklarynyň duýdurulanlygyny gurrun berdi. Azrak miktarda dollar satylanlardan bir Türkmenistanyň administrativ hukuk bozmalary hakyndaky kanunçylygyna laýyklykda suwd ediljekmişin, şol administrativ hukuk bozmalary hakyndaky kanunçylygy da soňky 2015-nji ýylyň noýabr aýynda ýözdüşler hem de goşmaçylary ýerleşdi. Diýip Finçi Bugaýew bu goşmaçylara laýyklykda birinji gezek gizlin daşary ýurt valyutasynyň sowdasy bilen meşgullanyp, ele düşenleri ýurtdaky ortaça aýlygyň 20 SS meşberini, ikinji gezek ele düşenleri ortaça aýlygyň 50 SS derejesini, üçüncü gezek ele düşenleri ýurtdaky ortaça aýlygyň 100 SS derejesini jerime salynýanlygyny, hem de üçüncü gezek ele salynanlaryň suwut jogapkärçiligine çekilip, olaryň 2 ýyl içinde azatlykdan mahrum edilip bilinýänligini sözüniň üstüne goşdy. Aşgabatyň bir bazar diýip atlandyrylýan bazarynyň dukan eýlerinden, ortalar diýip atlandyrylýan Gulistan sowda merkezinden teke bazarynyň sowda merkezindäki şeýle hem 15 ýyl awadanslyk atdy. Romoy sowda bazarynyň dukan eýleriniň ählinden 2 folukda dilhat alınıpdyr. Diýip Finçi Bugaýew dilhaty talap eden tarapyň bazarlaryň administrasiýasy dony sözüniň üstüne goşdy. Ol öňünden taýýarlanan dilhatlaryň mazmununy dukan eýlerine valyuta sowdasynyň hem de harytlary daşary ýurt valyutasyna satmagyň gadagançylygy barada özlerini duýduruş berilenligini tasdiklap gol çekdirilýänligini, şol bir wagtyň özüne dilhatyň mazmununy dukan eýleri şeýle ýagdaýlar ýüze çykan halatyna dukanlarynyň ellerinden alınıp, hatda harytlarynyň hem konfiskasiýa edilip, özleriniň jogapkärçilige çekiljekdigini tasdiklaýarlar. Azatlygyň daşowuzdaky habarçysynyň maglumatyna görä soňky ýyllerde howpsuzlyk işgärleriniň bazarlardaky harytlary goýulýan bahalary edýän gödäwçiligi hassa güýçlendirildi we mejbury narhlar telekeçileriň işine örän uly ziýan ýetirýär.
Gepleyer Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylova gepleşiklerine dowam etdirýäris. Balkan vilayatynyň merkezi bolan Balkanava şäherinde indi bir näçe günden beri elektrik togy kesildi. Ýaşaýjylaryň Azatlyk Radiosyna aýtmaklaryna görä, Balkanava şäheriniň köp kwartallarynda esasan hem 118, 119, 120-nji kwartal diýilip atlandyrylýan ýaşaýyş masywynyň ýaşaýjylary elektrik togynyň kesilmeginden aşa kötenýärler. Bu ada agdalan kwartallarda ýylyň hem ýaşaýjylar elektrik togynyň pesliginden kötenýärler. Elektrik togynyň pesligi barada ýaşaýjylar häkimetlere ýyllar boýu arda şikaýet bilen ýüz tutup gelýärler. Emma düýpli awatlaýyş işleri geçirilmenden soňra bu ýaşaýyş massywynda hem şäheriň beýleki ýaşaýyş massywlarynda hem ilatyň elektrik togy bilen üçünçiligi yaramaz bolmanda galýar. Şol bir wagtda Balkanava şäheriniň golayynda gurulan elektrik öndüriji beketden daşar döwletlere elektrik togynyň berilýändigi hem aýdylýar. Daşar döwletlere elektrik togyny bermegi ýoly goýan bolsalarda şäheriň öz ýaşaýjylaryny elektrik togy bilen üçin edip bilen oklar. Hemişe ilat kötenip ýör diýip öz adynyň efirde tutulmadygyny toran Balkanawatly ýaşaýjy aýdýar. Elektrik togynyň gadalyp berilmeýändiginiň sebäpleri bolsa, elektrik togyny geçiriji tiýimleriň, transformatorlaryň indi ollar çeýilden bäri könelip hatardan çykmagy bilen bagly. Emma bu kemçilikleri düzeltmek üçin düýpli işler geçirilmän gelýärdi. Handi 4 günden bäri kwartallaryň käbir ýerlerinde elektrik tiýimlerini täzeler bolýarlar. Tomyzyň iňir jowdaly günlerinde bu işleriň geçirilmegi ýaşaýjylar üçin juda uly kötençlikler döredýär. Towadyjylar split sistemaly kondisionerler işlemýär, telewizora tomaşa edip bolmaýar. Häzirki wagtda ortatda geçirilen futbol boýunça dünýä çempionatyna tomaşa edýän ýaşaýjylar oňa tomaşa etmekden kesildiler. Ýaş sagaly eneler hem ýarawsat garlylara maşa kötenýärler. Adyk önümleriniň daýaçylygy artdy. Ýaş sagalara berilýän tüýtler turşýar. Et kalbasa önümlerini haladilnikde saklap bolmaýar. Bu önümleriň daýaçylygy diňe bir öý hojalyklarda däl, bazarlarda telekeçileriň töwdatynyň ýatmagyna önüm daýaçylygyny alyp geldi. Ozaldan ätiýaşy üçin hary satyn alyp, towadyjylarda goýan kalbasa, meske, doňdurma ýaly önümleriniň daýaçylygyny delil çeken telekeçiler tanardan kän. Şu adyk önümleriniň bahalarynyň ýokarlanan döwründe olar daýa bolan önümleriniň öwredini haçanda bolup biljekdikleriniň hasabyny hem çykaryp bilmän, başlaryna ýaýkap oturlar diýip ýaşaýjy türüne goşýar. Tomasyň yssygyllary daşarda çyývyn çyrkaydan ýatyp bolmaýar. Otolarda yssydan ýatyp bilmän, indi 4 gün bäri şäheriň elektrik togy bar raýonlaryndaky tanyş bilişlerimiziň öýlerine gidip ýatyp gelýär. Owadan gelen gellerimizi çagasy bilen ata öýlerine ugratdyk. Geçirilen işlerin haçan tamam bolup, elektrik togynyň haçan gadalyp berileceğini iş geçirip gören işgärler ilata düşündiriş berip bilmeýärler. İşler juda haýal alanyp barylýar diýip, ol bu geçirilen awatlaýyş işleriniň tomyzyň iň bir usullarynda geçirilmeginden ilatyň juda nägile bolýandygyny hem belläp geçýär. Ýyl boýy howanyň aramrak wagtlary bu işleri düzeltmek barada alada edilmeýär. Haçan howanyň 50 gradusa ýetýän wagty, togyň ýetmeçilik haly pete gaçan wagty bir çäreler geçiren bolýarlar. Ol geçirilýän işler hem düýpli işler däl. Ýöne halky kösemek diýip ol janygyar. Bellek geçtik şu ýylyň 5-nji iýulynda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde döwlet ýolbaşçysy işinde oý beren düýpli kemçilikler sebäpli diýip Balkan welaýatynyň welaýat häkimini işinden boşadypdy. Pleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündüligi gepleşigini men Merdan Tarif dowam etdirýärin. Azatlyň Türkmenistanyň Ahal welaýatyndaky çeşmesi goşunda gulluk edýän esir oglanlaryň 4 sagat gullukdan boşadylmagy üçin 200 manat para bermelidigini habar berýär. Bu maglumat goloýda Türkmen Owgan serhedinde güman edilen neçe gaçakçylary bilen atyşykda 25 töwürü Türkmen esiriniň öldürilendigi barada ýaýran habarlaryň ýygyanyna gabat geldi. Resmi Aşgabat bu habara günüläp reaksiýa bildirmedi, emma hökümetçi sayt onu özüçe reddetdi. Dün bir goňşym goşuna 2 ýyllyk harby gulluga alynan oglunyň harby kasam kabul etmek dawarasyna gatnaşmak üçin awdany ozalky bizmeýine bardy. Ol ýerde gulluk edýän ogluny gullukdan boşadyp 4 saat şäherde gezdirmek aýratyn naharlamak üçin 200 manat para bermeli diýip Azatlyň çeşmesi ýakyn goňşusyna talgylanyp habar berýär. Şeýlede çeşmäniň tasdiklamagyna görä kasam kabul ediş dawarasyna eni atasy ýa başga bir hosary gelmedige serler ofitserler tarapyndan köpçüligiň içinde sen yetimmi ýa eniň ataň gidaýmy diýilip kemsidilýär. Bu ýagdaý esirleriň eni atalaryna ýagdaýyňyz bolsa geliberiň diýip habar ýollanmagyna sebäp bolýar. Emma eli ýuky masgalalardan bolan esirleriň käbiriniň eni atasy mali kynçylyklary ýa başga bir sebäp
adamlyk bilen kasam kabul ediş tawarasyna gelip bilmeýär diýip çeşme aýtdy. Birinciden esirlikdäki ogluň izinden boş barp bolmaýar. Sebäbi hemmeler esirleriň azyk kynçylygyndan habarly we ol ýere azyk pul alyp barýar. Elbetde maşgaly güzerananyň zordan aýlaýan bolsa, munyň üçin karda girmeli bolýar. İkinciden ıssyk howady, ýol azaby we harajady hem bar. Türkmenistanda ýöneköy adamlaryň gatnaw meselesi juda kyn diýip çeşme gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň ýurdun dürli ýerlerinde ýaşaýan dinleýijileriniň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä, ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň çuňlaşmagy türkmen goşunynyň hatarynda gullugy edýän esirleriň hem ýagdaýyny çylsyrmlaşdyrýar. Türkmenistan 1991-nji ýylda garaşdy ýurt bolanyndan soň döredilen türkmen goşuny Trubastan bir topar kynçylyga uçrady we ýurdun ilkinji prezidenti Sapar Murat Niyazow esirleri özlerini iklemäge borçly etdi. Bu ýagdaý esirleriň hususy hojalyklary ardan işçi güýji hökmünde giňden ulanylmagyny, seýlede olaryň käbiriniň ýolda köne kusuleşikli çörekçilim sorap dilegçilik etmeginiň adaty zady öwrülmegine alyp geldi diýip ýerli tinçiler gurrun berýärler. Emma bu ýagdaý 2007-nji ýylda Gurbanuly Berdimuhammedow prezident bolanyndan soň üýtgedi. Goşunda gullugy edýän esirlere berilen ünsüň ýokurlanandygy, harbylaryň ýaşaş durmuş şertleriniň şol tanda azyk eşik üçünçiliginiň hem gowlandyrylýandygy habar berildi. Ýöne ekspertler Türkmenistanyň global neft bahalarynyň arzanlamagy, orset İran ýaly iri gaz alyjylaryny ýitirmegi, üstesine awada milli dinç alys zowlugy, Altynatyr Türkmen köli, Aşgabatda urulan halkara aeroport, Olimpiya şäherçesi ýaly ykdysady taýdan özüni ödemeýän disgalara garşylanan milliardlap dollar zerarly garaşsyzlyk ýyllaryndaky iň ulu ykdysady krizisyna düşendigini aýdarlar. Bu krizisiň fonunda hatda ýurdun iň möhüm pudogy bolan ýalňyç energetik toplumunda hem iş orunlary gyzgaldylýar we şu aralykda goşundaky esirleriň hem azyk üçünçiliginiň barha piselýänligi baradaky habarlar köpeldi. Bu ýagdaý azatlygyň çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, harby bölümlerde hususy dükanlaryň açylmagyny hemde enatasyndan pul alýan esirleriň şol ýerde naharlanmak mümkinçiliginiň döredilmegine sebäp boldy. Emma soňra ogullarynyň aç galmagyndan alada alýan enatalaryň beýlik esir eneleri bilen gezekleşip, harby bölümlere her aýda sapar etmekleriniň kada öwrülendigi habar berildi. Bu saparlara gidýän enatalar harby bölüme barıp, ogullary bilen gullugy edýän bir näçe ýigide 4 saatlyk ruhsat alýarlar we olary şol töwerekde kireýine alynan jaýlarda elin naharlap gaýdarlar. Ýöne çeşmeler enatalaryň bu azyk saparlaryndan diňe aç esirleriň däl, eýtim ofitserleriň hem nep görýändigini, ýagny olaryň her ruhsada göýüren esiri üçin para alýandygyny habar berýärler. Emma bu aýdylýanlary ne resmi Aşgabat, ne de hökümetçi sayt reaksiýa bildirýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Lewap Daýhan birleşigine kärenneçilere yeterlik dökün berilmeýänini aýdylýar. Türkmenistanyň owajalyk işleriniň gyzgalagyny dowam edýän häzirki döwründe Lewap welaýatyndaky Türkmen Himya Paýdarlar Jemgyýetiniň etraplardaky Daýhan birleşikleriniň käbir kärenneçilerine berilýän dökünleriň ujundan tutup galýanlygy, ýagny olara döwlet tarapyndan bellänen mukdarda dökün bermeýänligi öňe sürilýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny sorap Azatlyk radiosyna maglumat beren Lewap welaýatynyň Saýat etrafynyň Lewap Daýhan birleşiginiň käbir kärenneçileriniň aýtmagyna görä, welaýatyň owajalyk pugudyna hyzmat berýän Türkmen Himya Dökün Paýdarlar Jemgyýetiniň işgärleri emellarlar bilen her 100 kilogram dökünden 10 kilogram tutup galýarlar. Daýhanlara berilmeli dökünleriň ujundan näme üçin kesilýäni barada resmiler hiç ýyly düşündürüş bermeýärler. Ýöne dökünü alan mahalyň hamala berilmeli mukdaryň hemmesini kabul etdiň görnüşde gol çekmäge mejbur edýärler. Ýagny resmi namada daýhanlardan kesilýän dökünüň mukdary hiç ýyly görkezilmeýär. Dökün paýlayan resmi düşündürüş isleýän kärenneçilere alsaňyz anha dökün, almasaňyzam şujak adamy ýok, özüňiz bilersiňiz diýip jogap berýär. Daýhanlaryň hakyndan kesilýän mineral dökünleri soň resmiler käbir kärenneçilere bazar narhyndan owrunça satýarlar diýip Saýat etrafynyň Lewap Daýhan birleşiginiň käbir daýhanlary Azatlyk radiosyna gurrun berýär.
buğdoydan soň şaly ekilmeli meýdanlara hem dökün gerek bolýar. Resmiler biziň hakymyzdan her 100 kilogramdan 10 kilogram görünüşini kesip alan şol dökününü ýene gaýtadan bize döwlet narhyndan 2-3 esse gymmada satyp peýda görýärler. Üstesine de Lewap Daýhan birleşiginde bolup duran bu peýdakeşlige näýlelik bildirýän kärenneçilere soň resmiler şaly ekmäge yer bermeýärler. Olar başga geňeşliklerden öz ýaranlaryny getirip şolara şaly ekmäge 10, 15 we 20 hektar möçberine yer berýärler. Şeýlelikde resmiler dökün hakymyzdan bolşýaly şaly ekmäge kärinde yer almak hakymyzdan hem bizi mahrum edýärler. Durmuşyň hüzürini emellarlar görýär. Ýöneköy daýhanlar bolsa hemiçe azap çekýär diýip Saýet etrawynyň Lewap Daýhan birleşiginiň käbir kärenneçileri Azatlyk radiosyna maglumat berýärler. Gepin erdesiniň oraya atlamaly bolsa, mundan owal Azatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolan käbir yerli kärenneçiler Lewap we Daşowuz vilayatlaryna daýhanlaryň owu hojalyk önümlerini ösdürip ýetişdirmekde döwletden zerur kömegi wagtynda alyp bilmeýändigini habar beripdi. Iýun aýynyň başynda bolsa, ýurduň mejlisi owu hojalygyny ösdürmegi döwlet tarapyndan düzgünleşdirmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň taslamasyny maslahat etdi. Sözi jemlesek, Azatlyk radiosynyň ähli synanşygyna garamazdan ýokarda agdalýan ýagdaýlar barasynda degişli resmilerden nähilidir bir kommentariýa almak başartmady. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaymerdan Ulum Radi Kabuldan. Vice Prezident General dostumyň meýdan komandirlerinden biri Nizametdin Gaýsarynyň tutulmagy bilen bagly Demirgazyk Awganystanyň Ençeme welaýatynda protestler dowam edýär. Protestçiler Gaýsarynyň erkinligi goýup berilmegini, Vice Prezident General dostumyň Türkiýeden watana dolanmagyny talap edýär. Anykoýyň 4 etrabynda protestçiler Akine benderiniň ýoluny yapdy. Geçen penşenme günü yapılan ýol henidem açylman gelýär. Şo sebäpden Demirgazyk Awganystanda ýangıç we böleki haritlaryň gıççylygy ýüze çykdy. Akine benderiň ýolunyň yapylmagy sebäpli halkyň köp ziyan çekendigini Faryab welaýatynyň Hançarbag atly etrabynyň häkimi Hanym Dürtaç Azatlyk radiosyna aýtdy. Akine benderinde zähmet çekýän işçileriň hem ýoluň açylmagyny isleýändigini häkim bildirdi. Ziyanetimi ardım etýärdi. Bandar tijoratlyk, milli amalyny Akine benderi Hançarbag etrabyna degişildir. Awganystana daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň belli bölegi Akine benderi arkaly gelýär. Türkmenistanyň ýük ulaglary hem Akine benderine ýangıç we böleki ýükleri getirýär. Türkmenistanly şoferlaryň hem Akine benderiniň ýolunyň açylmagyny haýyş edýändigini häkim Hanym Dürtaç bellidi. Günde Türkmenistanyň onlarça ýük ulaglarynyň Akine benderine getirip ýük düşürýändigini häkim habar berdi. Bale ulan hoş kıltıqtatlı taban ulan amamal. Faryab welaýatynyň welaýat keňeşiniň agzasy deputat Ak Muhammed Nurynyň aýdysyça Akine benderiniň Awganystan üçin ähmiýeti uludur. Şonuň üçin Anykoýda el ýaşullary toplanyp maslahat geçiripdir. Akine benderiň ýolunyň açylmagyny protestçilerden sorapdyr. Ýol ýapylsa nuksan bar. Akine transit ýol da bul Awganystan üçin hili bir ähmiýetli ykdysady taýdan bir ähmiýetli ýol boldugy üçin Bunun yapılanı geçen penşenme günden hadirçilik yapılıp durşul medeni hareket etgüçler tarafından yapılan hadirçi açılan yok. Şunun için ýaşullar bilen bir maslahat geçirildi. İktisadi taýdan zarar görüljegi belli bolupdy. Şunun için şunun açılması için ýaşullar ulamalar hemmesi ýygmanşyp haýyş etdiler. Ýol açylsyn diýilen deputatyň aýdyşyna garanda ýoluň yapylmagy bilen ýangıç gıççylygy ýüze çykypdyr. Ýangıç we bölek haritlaryň bahalary gymmatlapdyr. Şo sebäpden ýoluň açylmagyna buyruk bermegini halk Vice Prezident General dostumdan haýyş edipdir. Ýol şu gün açylar diýip halk umyt bildirýär diýip deputat aýtdy. Ýol ýapyklygy üçin bazı gerekli mowatlar daşardan Türkmenistanyň ýa başga döwletlerden Türkmenistanyň üstü bilen bäri geçýär. Täsir taşlady. Meselem ýangıç ýağlar bar, mana şularyň üstüne sınaklar izafa bolan. Doğrudan bu ýol ýapylsa biziň nuksyňyza tamam bolajak eken diýip muzaýara etýärler. Ýaşul hareketi medeni ýoluzyk ýollaram özlerem bildik. Böyle bir gynçylyk berdime ýüz berer ýanak bolsa biz başka tarikten hareketlerimiz idame bersek diýip şöýlerek düşündiler. Şonuň üçin näme de bolsa General Abdurreşid dostundan şol hidaýaty aldylar. Şunu açsak ruhsat berseň diýip ýüzlendiler de. Olam ýaxşy maslahat berdi. Biz mana şu gün İnşallah açıp verer, açın deyip hidayet verer deyip şöyle bir merdime kanaat verdim. Merdim şuna umid var.
Türkmenistan'ın yanğıç we azyk emitiň Awganystana getirilýändigini deputat Ak Muhammed Nuri aýtdy. Akkine benderinde 500 golay adamyň işleýändigini deputat ma'lum etdi. Türkmenistan'dan iyi biçilecek zatlar geliyor. Tacirin malıdır. Umuman hem yanğıç o yerden kendi geçiyor. Zararı bolacağı belli bolup duruyor. Tacir hemen son malın üstüne ekliyor. Yine onun kıyımçıları gelip halkın üstüne paylaşılıyordu. Bunda 500 nefer içilik şu Akine benderinde işçen var, sürücü var, dukandar var, ahli kesebe var. Her başında şonun işler devam ediyor adamlar var. Şoların hemmesi şu yolun açılmasına karşı vakiller. Qadarly dinleýijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligini dewam etdirýär. Eferde siz bilen men Araz Perweş. 9-njy ýylda Ýewropa bilenişi bilen Ukrainanyň ýyllyk samity geçýär. Garaşylyşyna görä bu samitde iki tarap Kiýewiň reformalarynyň gün tertibi Orsiýetiň 2014-nji ýylda Krym ýarymadasyny zor bilen özüne birikdirmegi, şeýle onuň Ukrainanyň günnäwärnäki separatistleri goldamak hakda pikir alýar. Bu ýyl Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko'nun gatnaşmagyna Brüsselde geçirilýän samit Ýewropa bilen Ukrainanyň arasyndaky assosiasiýa alalaşygy sentýabrda güýje girip, iki taraplaryň gatnaşyklary pogsalandyryp bäri geçýän ilkinji samitdir. Assosiasiýa alalaşygyna aslynda 2013-nji ýylda gol çekilmeldi. Ýöne ýurdun şol wagtky prezidenti Viktor Yanukovych Moskwanyň baş etmek netijesinde oňa gol çekmekden boyun gaçyrdy. Bu hem 2014-nji ýylyň fevral aýyna turan köpçüliklerin protestlerden soň onuň häkimiýet başyndan gitmegine getirdi. Orsiýet bu harekete Krym ýarymadasyny basyp almak we separatistleri Kiýewiň karşysyna alyp barýan urşuna harby hem ykdysady saýdan goldamak bilen gaýta gol berdi. Bu uruşda Ukrainanyň günnäwärine 10.300 adam öldü. Ýewropa bilenişiginiň bildirmegine görä bu ýylky samitde taraplar assosiasiýa alalaşygyny, onuň erkin sewda baradaky bölümni, şeýle hem Ukrainanyň reformalarynyň gün tertibini mundan meýlekde amala aşyrmak barada maslahatlaşarlar. Ýewropa bilenişigi may aýyna 2 ýyl ýarym döwrüň içinde Ukraina $1 milliard garz pul bermegi makullap, indiki pullaryň berilmegini Ukrainanyň demokratik mekanizmleri we kanunçylygy hormatlamagyna, şeýle adam hukuklaryny berja etmegini kepillendirmegine bagly etip goýdy. Iyun aýynyň aýaklaryna bileşigiň baş diplomati Federica Mogherini reformalary ilerletmekde, aýratynda korrupsiýa garşy göreşde premier minister Horesman bilen Ukraina hökümetiniň aýratly energiýasynyň özüne gawy täsir edendigini aýtdy. Emma ol soňra ýene-de köpräk reforma gerek diýip sözüniň üstüne goşdy. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.